Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşdaz. Batı tarap yurdumuzdaki täzelikler we habarlarla tanıştıran Watan habarlar gepleşmede başlaýas. Gepleşmediň başynda Türkmenistanyň prezidentiniň gol çeken resminamaty bilen tanış edýäs. Türkmenistanyň prezidentiniň saglyk döwlet maksatnamasyny üstünlükli durmuşa geçirmek, yurdumyzyň şifahany ulgamyny hasam ösürmek, şifahany bejeriş we sagaldyş dikeldiş usullaryny hemde hyzmatlarynyň dünýä ölçeglerine laýyk gelýän täze we netijeli görnüşlerini giňden ornaşdyrmak, saglyk goraýyş hyzmatynyň hilini ýokarlandyrmak maksady bilen Türkmenistanyň prezidenti karary gol çekdi. Resminama laýyklykda Türkmenistanyň şifahany ulgamyny ösürmek boýunça 2021-2025 ýyllar üçin milli maksatnama, Türkmenistanyň şifahany ulgamyny ösürmek boýunça 2021-2025 ýyllar üçin milli maksatnamany amala aşyrmak boýunça ýerine ýetirilmeli şäherleriň meýilnamasy tasdiklandy. Şu günler yurdumuzda altın güýdüň eşilen bol paýta hasyny ýygnamak boýunça bellenlen meýilnamalaryny üstünlükli berjaý edýän etraplaryň sany barhartýar. Hormat prezident bilen paýta ýygmyny guramaçylykly geçirmek bardy. Öňde goýan wezipelerini ýerine ýetirmekde tutun ýerli zähmet çekýän Ahal welaýatynyň Göktepe, Akbuğday, Saragys etraplarynyň, Mar welaýatynyň Türkmenala, Ýolutyn, Tagtabazar etraplarynyň edermen daýhanlaryndan hem şatlykly hoş habar gelip gowşdy. Etraplaryň hasyl satlary Türkmenistan beýtaraplyk mekan ýylyny zähmet çekmekliň ajaýyp nusgasyny görkezip, watanymyzyň agaltyn harmanynyň beýgelmegine münasip goşunt goşmak bilen ýurdumyzda ilkinjileriň hataryny, şertnamalaryň borçnamalaryny üstünlükli ýerine ýetirip, uly zähmet ýeňişini gazanlar. Ahal welaýatynyň Göktepe etrabynyň ýurdumyzyň ýeňil senagaty üçin gymmatly çegmal bolan agaltyny köp öndürmekde öňdewarjy etraplaryň biridir. Bu etrabyň edermen hasyly satlary şu ýylda 6500 hektar meýdanyny 12550 tonna agaltynyň bol hem bereketli hasylyny aldylar. Ýyl boýy der döküp kemale getirilen hasyly ýekiji ütünem riýat bilen ýygnamak möhüm iş bolup durýar. Şoň üçin bu etrapda ýygym işleriniň iňen guramaçylykly ýoly goýulandygyny bellemek gerek. Paýta ýygym möhüminde Göktepe etrabynyň ýanlyklagy, Babaryk we Gorjak daýhan birleşikleri döwlet öňündäki paýta borçnamalaryny ýerine ýetirmekde ilkinjiler hatarynda aýratyn görelli görkezdiler. Bu günni Ahal welaýatynyň Akbuğday etrabynyň edermen paýtasylary döwlet öňündäki şertnamalaryň borçnamalaryny artygy bilen ýerine ýetirmegi başardylar. Etrabyň daýhanlary 22400 hektar meýdanyna paýtaň 43250 tonnasyny taýýarlamagyň hötdesinden geldiler. Bu ardaly üstünlükde etrabyň Niyaz we Bugdoýly daýhan birleşikleriniň Sofiýew adynak paýdarlar jemgyýetiniň paýtaskärinçileri hasam tapawutlanmagy başardylar. Muňa pek zähmetden rızgal döwlet we bagt tapýan adamlaryň agaltynyň bol hasylyny ösürip ýetirmek barada ýyl boýy çeken zähmetleriniň we ahlaklarynyň şu şanly ýylda kemsiz ýerine düşenliginiň şaýatnamasydyr. Ardaly tepkide eten paýtasy daýhanlaryň hataryna Saragys etrabynyň paýtasylary goşulmagy başardylar. Etrabyň hasyl satlary bu belent üstünlüge ýetmek üçin 18500 hektar meýdanyna paýtaň 35730 tonnasyny taýýarlap döwlet harmanyna goşdular. Ma'lum bolýar hormatly prezidentimiziň tagallaty bilen ýurdumyzda oba hojalyk puwdagyny ýokary derejeli puwdaga öwürmek ugrunda döwrewap özgertmeler amala aşyrylýar. Kabul edilen maksatnamalara laýyklykda ýurdumyzda oba hojalyk önümleriniň bereketli hasyly ýetişdirilýär. Baba daýhanlaryň ihlasly zähmet çekip toprakdan bol hasyl öndürmek üçin döwletimiz tarapyndan ähli zerur şertleň döredilmegi, öňdewarjy kärinçiliň, ýer eýleriniň we mülkdarlaryň üstünlüklerine münasip baha berilmegi daýhan zähmetine belent hormat goýulýandygynyň şanydyr. Şeýle hormata münasip bolan hataryna Saragys etrabynyň Bereket, Niyaz we Asyltekäýew adynak daýhan birleşikleriniň tejribeli daýhanlary bar. Ýygym möhüminiň häzirki gyzgalygyny dowam edýän günlerini paýtasylyň armacylary bolan medeniýet we sunugy işgärleriniň gatnaşmagynda agaltynly meýdanlarda gysga wagtlaýyn günorta hareketme döwründe ýygyderli gurulýan aýdym saldy medeni köpçülik şäherleri zähmet adamlarynyň güýjüne güýç goşup olary geljekde zähmet ýeňişlerine ganatlandyrdy. Şäheräň dowamyny sunugy işgärleriniň usatlar seýerine ýetiren aýdym sallaryna we tanslaryna berqarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüniň hormatly prezidentimiziň ýyl-ýurt bähwitlamalaryny aşyrýan sakawatly işlerini, ýurdumyzyň baş baýlyklarynyň biri bolan agaltynyň hemde päh zähmetiň wasby has belentden ýetirildi. Etraply kärinçileri şu günler gazanylan netijeler bilen kanatlanman olar paýta hasylyny soňky hanatyna çende ýygnap, watan harmanyna tapşyrmak hujuwy bilen öndürjülükli zähmet çekmegi dowam etdirýärler.
Dünýäň dokma senatynyň en kämil tehnologik enzamlary oturdulan dokma kärhanalaryň önümçilik bölümlerini de Ahal welaýatynyň Göktepe, Akbuğday we Sarag etraplarynyň bereketli topragyna daýhan ihlasy bilen ýetişdirilen paxta çygmalynyň ýüplükleň, matalyň we egin eşikleň dürli görüşler taýýarlanýar. Kärhanada öndürilen önümler döwrüp enzamlaşdyrylan hil barlyk hanalarynda degişli hünärmenler tarapyndan ýygyderli gödөгçülükden geçirilýär. Sol önümlüň aglaby bölegi bolsa daşar ýurtlara eksport edilýär. Ine bugun kunolda Göktepe, Akbuğday we Sarag etraplarynyň edermen hasyl suatlarynyň döwlet öňündäki paxta borçnamalaryny üstünlükli ýerine ýetirmekleri münasibetli giň orunly aýdym sazly çäreler geçirildi. Medeniyet öýlerine geçirilen dawaralar baý many mazmuny eýe boldy. Olarda çykyş edenler ýurdumyzda Türkmenistan betaraplygyň mekanyny ilip aglan edilen şu ýylda edermen babadyhanlarymyzyň gowy ekilen meýdanlarda agaltynyň bol hasylyny östürip ýetişdirenliklerini, kemale getirilen hasyly zaýat hem ýetkisiz ýygnamak işine aýratyn üns berilendигini, baky betaraplygyň 25 ýyllyk bayramynyň belentden toýlanjak ýylyny etraplarda paxta tapşyrmak boýunça şertnamalaryň borçnamalary üstünlükli ýerine ýetirmek üçin ähli şertliň döredilendigini aýtdylar. Maslahatlarda owa hojalyk puwdagyny amala aşyrýan düýpli özgertmeleri, daýhanlary edýän ýygyderli himayet gollawlary üçin hormatly prezidentimize alkyş sözleri beýan edildi. Usat kärenetçilere hormatly prezidentimiziň adyndan gymmat bahaly sowgatlaryň gowşurulmagy dawaran şatlyk şowguny hasam artdyrdy. Dawara gatnaşyjylar soňra giňden eýwanlandyrylan dürli görünçli sergilere tomuş etdiler. Sergilerde görkezdilen milli egin maçlary, denanlaň eli işleri we beýleki gymmatlyklar hemmeleň üns merkezinde boldy. Maklafi Ahal welaýatynyň Göktepe, Akbuğday we Sarag etraplarynyň edermen paxtaçy hasyl suatlarynyň gazanan zähmet üstünlükleriniň şanyna guralan dawara ol ruhy belentlige beslendi. 2020-nji ýylyň paxta ýygymyna belirlenen möhletde hormatly prezidentimiň ak paxta bermegine girişen Mar welaýatynyň Türkmengala ýol ötön Taxtawazir etraplarynyň hasyl suatlary baky betaraplamyň 25 ýyllyk toýunyň belirlenýän şanly ýylyny belen sepkide eýilmek başardylar. Etraplaryň ustat paxtaçylarynyň gaýratly çekýän zähmetleri netijesinde Türkmengala etrafynda 16300 hektar gowy çekilip, ondan 35500 tonadan, ýol ötön etrafynda 14500 hektar gowy çekilip, ondan 31500 tonadan, Taxtawazir etrafynda 6800 hektar gowy çekilip, onun 16100 tonadan gowrak paxta hasyl taýýarlanyp, döwlet harmanyna tapşyryldy. Şu ýyl etraplaryň ähli daýhan birleşikleriniň gowuşul meýdanlaryna bol paxta hasylyny kemale getirilmegi, usat paxtaçylaryň çekýän zähmetleri, ähli güýçleriň we serişçileriň paxta ýygymyna gönükdirilmegi bu üstünlüğün gazanmagynyň esasy şerti boldy. Öňde barjy etraplaryň döwlete paxta tapşyrmakda gazanan zähmet üstünlüklerini Türkmengala etrabynyň Ýeňiş, Magtumguly, Seyitnazar Seýdadyň naky daýhan birleşikleriniň, ýolutyn etrabynyň Ýeňiş Azatlyk, Atşapar daýhan birleşikleriniň, Taxtawazir etrabynyň Marçak, Azatlyk, Saryýazy we başga bir näçe daýhan birleşikleriniň usat kärnişleri özleriniň sallamly goşunlaryny oşdular. Paxta ýygym döwründe hormatly prezidentimiň daşar döwletlerden owa hujulyk işgärler üçin satyn alyp beren kuwatly paxta ýygyjy maşinalarynyň güýjünden netijeli peýdalandy. Dünýäniň meşhur owa hujul tehnikalaryny öňürji John Deere kompaniýasynyň täze tehnikalary sanly tematik ulgamy esaslanýanyny bilen tapawutlanýar. Bu tehnikalarda ýerleşdirilen maglumat iýerji guruluşlar esasyny etraplaryň şägindäki ähli döwrüp owa hujul tehnikalarynyň islenik wagty ýerleşýän ýerleri, hereket edýän tiýilligi, dürli iş düzgünlerini ýangyjy sarp edijilik baradaky maglumatlar Mar welaýat owa hujul önümçilik birleşigine ýürüýti döredilen dolanýyş merkezine gelip bolşýar. Bu bolsa etraplaryň şägindäki ähli ýokary önürjilikli John Deere kısımlı tehnikalary gödөгçülükde saklamagy olary netijeli ulanmaga ýardam berýär. Şeýle bu meşhur dünýä belli owa hujul tehnikalary mehanizatorlar tarapyndan belirlenen ugur boýunça ýokary taýyklykda öz başda kereket edip, owa hujul işlerini amala aşyrmagy goýupdyr. Ähli amatlyklar bolan bu kuwatly kombaynlar bu etraplaryň mehanizatorlaryň paxta ýygym mewsüminde önürjilikli işlemeklerini, paxta hasylyny zaýysyz we arasy ýygnamaklaryny amatly şertler döretdi. Paxta ýygyjy maşinalary tehnik hyzmatlaryň gowunyja ýola goýulmagy, ýygnalýan paxtany ýük awtolowlary arkaly harmanhanalara daşamak işleriniň sağlaşykly alınıp barylmagy netijesinde şeýle uly zähmet üstünlüği gazanly. Paxta ýygymyna gatnaşýan adamlaryň, paxtaçylaryň, kärnişçileriň, mehanizatorlaryň arasynda guralan özara zähmet bätleşikleri bu üstünlüğün gazanmagyna uly iteri berdi. Etraplaryň jemgyýetçilik guramalarynyň Türkmenistanyň halk maslahatynyň taryhy şöhretlerini ilata düşündirmek, paxta ýygymynyň depkini ýokurlandyrmak barada alyp baran wagt nesihat işleri we höwetlendirji şäherleri paxtaçylary ul üstünlükler ruhlandyrýar. Güýüz paxtanyň amatly howa şertlerinden peýdalanyp ekin meýdanlaryny işleýän bu etraplaryň zähmet sür bab daýhanlary şu günler meýdanlarda bar bolan paxta hasylyny soňky hanasyna çenli ýygnap almak işlerini de aýratyn ul üns berýärler. Paxta meýdanlaryny, meýdan çölgelerini günorta hareket
etme wagtyna gurulýan meden dinjal şäherler bolsa, oba häkmetkeşlerine ruhy lezzet paýlaýar. Medeni şäherlerde bagtyarlyk döwürmediň ruh kalkynçlaryny beýan edýän hemde milli medeniyetimiziň wosyn gotmydyň ýeten belent derejelerini açyp görkezýän aýdym sağly çykyşlar bagty ýygyn mögsümine gatnaşýan adamlaryň armasyny ýetirýär. Bajaýyp häkmet ýeňişiniň gazanmagy münasibetli bu etraplaryň häkimlikleriniň jemgyýetçilik guramalarynyň gurnamaklaryny, etraplaryň döwürwap medeniyet öýlerini dawaraly maksatlar geçirildi. Bu dawarlara ýaşy neslin wekilleri, etrabyň owa hujulyk pudugynyň işgärleri, jemgyýetçilik guramalarynyň wekilleri, önümçiliň öňdewarjylary, hasyl saatları, käriniçiler we mehanizatorlar gatnaşdylar. Dawaraly maksatlarda çykyş edenler owa häkmetkeşlerini döwlete paýta tapşyrmakda gazanan ajaýyp häkmet ýeňişler bilen gutlap, bu üstünlüğün hormat prezidentimiň owa hujulygyny düýp özgörtmekde amalaşdyrýan belent maksat özgörtmeleriniň yurdumyzyň baby deýhanlaryny ähli babatda berýän kömekdir golluglarynyň netijesinde gazanlanmagyny bellädiler. Dawaraly şäherleriň dowamyna paýta ýygyn mögsümini tapawutlanyp häkmet ýeňişiniň gazanmagyna goşandyny goşan kärniçilere, mehanizatorlary we owa hujulyk işgärlerini hormat prezidentimiň adynyň sowgatlar dawaraly ýagdaýda goşurly. Gazanlan häkmet ýeňişine başlanyp geçirilen dawarada medeniyet we syn gudusatlary owa häkmetkeşleriniň çekýän asly häkmetleriniň wagtyny ýetirip, owa hujulyk pudugyny alyp barýan işler üçin mehriman arkadamyza alkyşlaryny beýan etdiler. Jogapkärli paýta ýygyn mögsümini etraplaryň paýta arsalyjy kärhanlaryna da kärniçiler günnülük ýygnaýan paýta hasyllaryny bökdünçit kabul etmek işleri guramaçylykly ýoly goýuldy. Şu ýyl gyýtýärde paýta hasly paýta arasylyjy kärhanlarda gaýtydyn işlenip, kämil tehnologiýaly enjamlar arkaly onuň ýokary hili paýta süýüm taýýarlanýar. Şuňlar bolatyň dokma pudoklaryny ýokary hili paýtadan dünýä ülümlerine laýyk gelýän ýüplükler taýýarlamak işlerem guramaçylykly alınıp barlýar. Bu ýüplüklerden dokulýan matalardan öndürilýän ýokary hili egneşikler bolsa, dünýä bazarlaryna ul islegiýe bolýar. Toy bayramy üstünden dawarly günne Türkmen gala ýol ötün taxtawadyr etraplarynyň paýta kabul etjek kärhanlaryna da dawarly şäherler geçirildi. Etraplaryň döwlete paýta tapşyrmak bardak şertnamalaryň borçnamalaryny üstünlükli ýerine ýetirmekleriniň şanyna gurulan bu dawarany medeniyet we synygy işgärleri, estrada aýdymçylary, tanf toporlary, baş sadynlary özleriniň bagtyarlyk döwürmediň ruhyny laýyk derejedäki taýýarlan bayramçylyk çykyşlar bilen bezediler. Dawarlaryň şahar ýanyna owa hujulyk we dokma pudugynyň işgärleriniň taýýarlan sergileri murully. Daýhanlaryň pek häkmetinden kemale getirilýän türkmen paýtasy dokma senagaty pudugyny gymmatly çyýmal hasaplanýan. Özleriniň gazanan häkmet ýeňişlerini bayram edýän etraplaryň hasyl saatlarynyň şuňlary çekýän asly häkmetlerim ýurdumyzyň owa hujulygyny düýp özgörtmek barada amalaşylýan işlere münasip goşandyr. Hormat prezidentimiň gatnaşmagyna ýaňy ýakyny açylan awtolog kärhanlar toplumynyň we awtomobil mekdepleriniň birleşiginiň okuw turgunlyşyk merkezi paýtatymyň kädirki zaman keşfini öz bolşy gözellik goşdy. Bu toplumda işleriň sağlaşykly ýoly goýulmagy ýokary netijelere beslenýär. Paýtatymyň gözelligini öz bolşy bedeg berýän täze toplumda işleriň irtäherden başlanmagy her günkü üstünlüklerimize ynamly badalgydyr. Täze ýeri desga oň ýurdumyzyň uly kuwatyny hasam berkitmäge we artdyrmaga ýardam edýär. Bu döwrewap toplum Aziýa bilen Ýewropa arasyndaky ykdysady we söwda hyzmatdaşlygyny hil taýdan täze derejä çykarmaga şertdiridir. Sevtara gatnaşyklarynyň ösüşine uly tergi berip, Ýewraziýa giňişligine uly gatnawlaryny amatly ýagdaýa getirmäge uly mümkinçilikderidir. Türkmen Awtologlary Agentliginiň buýurmasy boýunça gurulan 600.024 metrden gowrak meýdan tutýan toplum bir näçe kärhanalaryň desgalaryny, şol sanly Aşgabatdaky ýolagçy awtolog kärhanasyny, awtomobil mekdepleriň birleşigini hemde awtolog hyzmaty açyk görünüşli paýdarlar jemgyýetini ölçüne alýar. Toplumda halkara ölçegleriniň ýokary talaplary, hereket howpsuzlyk kadalary we bu edaralaryň netijeli işlemek üçin zerur bolan ähli desgalar we enzamlar gödäwli tutuldy. Garasylyk ýyllaryna awtomobil pudogy ýurdumyzyň barha kämilleşýän ulgamlarynyň biri hökmünde milli ykdysadyýetimiziň kuwatlanmagyna uly ýardam berýär. Häzirki döwürde ýolagçylary ýokary derejede hyzmat etmek, halk hojalyk ýüklerini daşamak, ýurdumyzda öndürilýän bäsleşik okuyuply guruluşyk, dokma we owa hojalyk önümlerini eksport etmek, halkara söwda gatnawlaryny giňeltmek, ýol hereketiniň howpsuzlygyny talaba laýyk öpsün etmek ýaly möhüm wezipeleriniň esaslygyny milli liderimiz belleýär. Bu wezipeler milli ykdysadyýetimizi döwrewaplaşdyrmaga, häzirki zaman ulug düzümini emele getirmäge, durmuş ulgamny mundan beýlem kämilleşdirmäge şert döretmelidir. Sebitiň iri logistika merkezi bolan awtolog kärhanalar toplum bilen awtomobil mektepleri birleşiginiň okuw turgunlyşyk merkezim şu möhüm wezipeleri çözmäge ýakyndan himayet eder. Goňşy döwletler bilen söwda ykdysady hyzmatdaşlygy mundan beýlem ösdürmäge,
yurtlaryň we halklaryň arasynda medeni ynsanperwer gatnaşyklar hasam giňeltmäge, ýol hereketiniň howpsuzlygyny kämilleşdirmäge ýardam eder. Sanly ykdysadyýetyň köpürlüligi ähli pudoklaryň hususan ulug toplumyň işini özgörtmäge gödegini tutýar. Bu pudok durmuş ölümçülük düzüminiň esasyny diýähimde ýurdumyzy innovasiýon taýdan ösdürmekde mühim orny eýleýär. 2020-nji ýylyň 2-nji noýabrynda Daşary işler ministrliginiň binasynda UNESCO-nyň işleri barada Türkmenistanyň milli toporunyň 1-nji mejlisi geçirildi. Duşgo Türkmenistanyň ministrler kabinetiniň başlygynyň ornamatarlary, ýurdun urduş ministrlikleriniň we pudok edarlarynyň ýolbaşçylary hemde wekiller gatnaşdylar. Ma'lum bolýarly Türkmenistanyň prezidenti şu ýylyň 23-nji oktýabrynda degişli karary gol çekip, ýokarda görkezdilen toporuň düzümini we düzgünnamasyn tasdiklady. Meclisi açmak bilen Türkmenistanyň Daşary işler ministri sany tehnologiýalar howanyň öýtgemegi suw serişdelerini dolanyrmak, sport we täýatçylyk ulgamlary ýaly hyzmatdaşlygyň täze orlarynyň açylmagy bilen baglykda UNESCO-nyň işleri barada Türkmenistanyň milli toparynyň işiniň kämilleşdirilmegi, netijeleriniň ýokarlandyrylmagy boýunça durmuşa geçirilýän çäreleň derwayet häsiýeti eýe bolýanyny bellädi. UNESCO-nyň işiniň hususan bilim, ilim, medeniýet we kommunikasiýalar ýaly esasy orlary Türkmenistanyň Iranyk tatlamalary bilen baylaşdyryldy. Türkmenistanyň bu guramy bilen medeni hemde tebigy baýlyklary gorap saklamak ulgamynyňky öňçüli hyzmatdaşlygyny aýratyn bellemek zerurdur. Häzirki wagtda öz başyna iri medeni hemde taryhy matlaklaryň hataryna girýän 3 tane iri taryhy medeni gorakhanalar, gadymy Merv Könürgenjiň ýadygärliklary, Nusoýun Park we Eýýamynyň galalary UNESCO-nyň bütün dünýä mirasynyň sanawyna girdirildi. Şol sana Göroğlu Şadistani, Kuştepde Aydın we Tanstesori, şeýlede Türkmen milli halçylyk sunugaty, UNESCO-nyň madedel medeni mirasynyň reprezentativ sanawyna girdilenler. Milli gymmatlyklarynyň ençime desgalaryny bu sanawy girdimek üçin badalga berildi. Toparyň 1-nji mejlisine o gatnaşyjylar 2021-2023-nji ýyllar üçin belelikdäki hereketler meýilnamasynyň işlenip taýýarlanan taslamasyna jekmejek aralyp maslahatlaşdylar. Şol sana adamzadyň madedel medeni mirasynyň sanawyna girdimek üçin dutar ýetamak senetçiligi, dutarda saatçylmak we bagçylyk sunugaty atly hüdürnamanyň bu romanyň sekretariat tarapyndan hasaba alynmagynyň meselesine seredilip geçildi. Ma'lum bolýarly häzirki wagtda Aşgabat şäherini UNESCO-nyň şäherliň döredjilik turuna girmek barada hüdürnamany taýýarlamak boýunça işler tamamlanýar. Bu tur şäherliň durnakly ötüşiniň hereketlendirjisi bolup çykyş edýän döredjiligi, durmuş integrasiýasyna hemde dünýäde medeniýetiň täsiriniň giňeltilmegine, maýy oýmaga taýýar bolan şäherliň arasynda halkara hyzmatdaşlygynyň ösdürilmegine gönükdirlenir. Şol sana UNESCO-nyň halkara kadrlaryna laýyklykda halkymyzyň medeni hemde ruhy matlaklary bolan ahal tekatlaryny seýitlemek sunugatynyň we türkmen arabaýetlerini köpeltmegiň, milli eretinliklarynyň dünýä derejesindäki ähmiýetini ýokarlandyrmak maksady bilen olary adamzadyň madedel medeni mirasynyň sanawyna girdimek üçin hüdürnamany taýýarlamak boýunça degişli işler ýola goýuldy. Häzirki wagtda Türkmenistanyň ilim, bilim we medeniýet uğru boýunça halkara hukuk bunyadyny putulandyrmak maksady bilen burada hereketleriň işçileşdirilen nagtamak zerurdur. Burada Türkmenistanyň UNESCO-nyň bilim ulgamyna hukuk kemsitmelerini garşy görüşmek, meden taýdan özüň görkezmegiň dürlüligini goramak we höwüslendirmek, ýokary bilime degişli hünär derejelerini ikrar etmek hakyna konwensiýalaryna goşulmagy bilen bagly meseleleň üstüne de degişli işler geçirilýär. Türkmenistan UNESCO bilen hyzmatdaşlygyna ýokary ähmiýet berýär. Dürli sebitgende halkara giňişliklerine geçirilýän ýokary derejedäki ýygydarly duşluklar muňa aýdyň şaýatlyk edýär. Guramaň adamzadyň intellektual we ahlak raýdaşlygyna, demokratik gymmatlyklaryna, adam hukuklarynyň goragylygyna gönükdirlenligi Türkmenistanyň UNESCO bilen hyzmatdaşlygynyň uzak möhletliğin häsiýetiniň girewi bolup çykyş edýär. Şeýlede Türkmenistanyň Daşary işler ministriniň Birleşen Milletler Guramasynyň baş sekretarinyň ornatary, Birleşen Milletler Guramasynyň terrorçylyga garşy görüşmek boýunça müdürliginiň ýolbaşçysy bilen göni video aratnaşy arkaly duşugy geçirildi. Duşuň barşynda taraplar Türkmenistanyň we Birleşen Milletler Guramasynyň arasyndaky uzak möhletliğin hyzmatdaşlygynyň giň toplumy boýunça işiň häsiýetini belläp geçdiler. Birleşen Milletler Guramasynyň terrorçylyga garşy strategiýasynyň durmuşa geçirilmeginiň çäklerini özara hereketler putulandyrmak bilen birlikde sebit hemde halkara howpsuzlygynyň meselelerini aýratyn üns berildi. Sewda Senat Edarasy ýurdumyzyň ministrlikleri we pudoklyň dolandyryş edaralary bilen birlikde giň meşhurly internet taslamy bolan Türkmenistanyň ykdysady gazananlarynyň virtual sergisini urady. Ol ýurdumyzyň bir taraplyk derejesine eýe bolmagynyň 25 ýyllygyna başlandy.
Ministrlar Kabinetinin şuyulun 16. oktyabrına geçirilen meclisinde Hormat Prezidenti bu iri serge tayarlık görmeğin ehmiyeti vardı aydıp, virtual sergi tasdimatının durmuşu geçirmeginin qazanlayan üstünlükleri beyan etmek, neticeli mahabat şehirlerini kuramak için oňyň mümkinçiligi öwrüljekdigini beledi. Şeride bu sergi ıgtybarly hyzmatdaşlaryň ýüze çykmagyna, täze şertnamalaryň baglaşylmagyna, badaryň meýillerine we öz mümkinçiliklerine göz ýetirmäge şertdir edýär. Yürütülüştürülen internet portallarda yurdumuzun ministerlikleri ve pudukluğun dolunluş edarları, iri kerhanları ve sivitleri, virtual bölümleri kurap, daşary yurtly hyzmatdaşlar ve beylik köp san internet servislerinin ulanjyları, alıp barýan işleri, berqarar döwletimizin bagtyarlyk döwründe gazanlayan üstünlükler ve yetiren sepkitler, uzak mökletlerin özar peýdaly hyzmatdaşlygy ýoly goýmak üçin mümkinçilikler we ägirdir ekspert kuwatlyklar bilen tanıştyrdylar. Ferginin her bölümüne görkezdilen önümler we argatnaşkemde elektron poçta salgysy arkaly ýoly goýulan hyzmatlar bardaky maglumatlaryň türkmen, rus we ingliz tillerine beýan edilýändigini aýratyn bellemeli. Şeýlelikde ýürüýte taýýarlanan önümleriň we umumy el ýeterli bolan elektron serwisleriniň üstü bilen ählimum ulgamda garaşly Türkmenistanyň ykdysadyň ýeten derejesini görkezmek. Gyzyklanma bildirýänler üçin üstünlik budok bardy, zerur bolan maglumatlar gije günüň dowamyny almaga däl eýsem, birnäçe ministerlikler we pudoklyň idaralary bilen gün argatnaşyga çykmaga da mümkinçilik berýär. Açık portallara salgylanma arkaly saýtlarda guralan virtual sergi gatnaşylar öz guraýan sergilerini baýlaşdyrmak we zerur bolan halatyna goşmaçy maglumatlar girizmek mümkinçiliklerine eýe bolýar. Täze taryhy ýamda gazanlayan üstünlükler görkezýän bölümler milli ykdysadyýetimiziň ähli pudoklarynyň durnukly üçin eýe bolýanyny we daşary ýurtlardan getirilýän harytlariň orun tutýan önümçiligi giňeltmek we önümleriň görnüşlerini artdyrmak, şeýle-de ýurdumyzyň harytlarynyň eksport mümkinçiliklerini ýokurlandyrmak boýunça öňde durýan wezipeler ýerine ýetirmek üstünlük bilen gazanlaýandygyny has aýdynlygy bilen äşkär edýär. Fergin şäklerine watanymyzyň dünýä ulgamyna işe goşulýan täze ykdysady ugrunyň kemali gelýändigi, Hormat Prezidentimiň Türkmenistanyň mundan beýlägen durmuş ykdysady ötüşini, onuň senagatdaýdan ösen döwleti öwrülmegini we halkymyzyň awadançylyk derejesiniň ýigderli ýokurlanmagyny gönükdirilen iri meşhur özgörtmeler maksatnamasyny durmuşa geçirmegiň oňyň guraly giňden beýan edilýär. Yergelen aýsak bu sergi bilen virtualexpo.gov.tm saýty arkaly giň işleýin tanyşyp bilersiňiz. Türkmenistanyň döwlet ulug fiýatatynyň aýratynlyklaryny ähli taraplaryn şöklendirmek maksudy bilen neutrality.gov.tm döwlet web saýtynyň giňişligi täze bölüm bilen dolduruldy. Hususan ýurdun kemişelik beýtaraplyk derejesini gazanmagynyň 20 ýylyna başlanyp Türkmen Sahra 2020 täze maglumat çeşmesi açyldy. Ma'lum bolýar Türkmenistan milli ulug pudugynyň ösürilmegi we onuň sevdikimde halkary ulug ulgamyny integrirlenme wagtyna ähmiýetli işler durmuşa geçirdi. Bu maglumat çeşmesi Türkmenistanyň awtomobil ulgamyny ýeten sepitlerini aýdyn şöklendirýän foto we video materiallaryň giň toplamyny beýan edýär. Milli liderimiziň ýol başçylygyny saglyk goraş ulgamyny hemme tarapdan döwrüpdyrmagy, Türkmenistanlary ýokary halkary ölçekleriniň derejesinde lukmançylyk hyzmatlar bilen üçin etmäge gönükdirilen saglyk döwlet maksatnamasy üstünlükli amala aşyrylýar. Munyň aýdyn misalyny paýtatymyzdaky halkara ýanyk şikayetlerini bejeriş merkeziniň işinden hem görmek bolýar. Garaşly döwletimiziň konstitusiýasyna jemgyýetiň we döwletiň iň ýokary gymmatly adamdyr diýip bellenýär. Şunun uranyp halkymyza ýokary hile lukmançylyk hyzmatlaryny üçin etmek, raýatlarymyzyň ömür dowamlygyny uzatmak döwlet siýasatymyzyň ileri tutulýan uğurlarynyň birine urly. Merkezde hereket edýän bölümlerde bejergeniň dowamly bolmagy ýanyk şikesiniň derejesine we umumy meýdanyny çuňluguna bagly bolup, erki nekrektomiýa we audidermoplastika operasiýalar amala aşyrylýar. Erki nekrektomiýa ýanyk şikesini alan günden 5-7 günler geçirilýär. Merkezde şu neçeli 70'e goly nekrektomiýa edildi. Ýanyk şikesiniň çuňluguna laýyklykda sırkow şikesi alan günden 14-16 gününi audidermoplastika operasiýasy geçirilýär. Merkezde şu neçeli jem 7 san sırkowda audidermoplastika operasiýasy lukmanlar tarapyndan uly usatlyk bilen ýerine ýetirildi we oňa gowy netije berildi. Araşda watanymyzyň saglyk goraş ulgamyny düýpli ösürmekde we dünýä derejesine çykarmakda saglyk döwlet maksatnamasy möhüm ähmiýete eýdir. Şoň üçin berqarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe bu maksatnamada göz öňüne tutulan wezipeler durmuşa geçirmek boýunça ýurdumyzda ägir dolu işler amala aşyrylýar. Döwrwap halkara ýanyk şikayetlerini bejeriş merkezi 130 orundan ibaret. Olaryň 20-si çağalar 80 uly adamlar üçin ýetlenendir. Onuň galan 30 oruny bolsa, plastik dikeldiş kirurgiýasy hemde güýçlendirilen bejergi bölümleri ýerleşýär. Şipaly berzengi suw bilen ýanyk şikayetlerini bejermekde balneologiýa bölümi esasy orny elýär.
Merkeze ornaşdyrılan ýürütülüşdirilen enjamlar kwarts şägesiniň üstünden geçýän ziýansızlandyrılan howa arkaly agyr derejeli ýanykly näsaglaryň dertten tiz saplanmagyna oňat ýardym eder. Saglyk uruş ulgamyna täze lukmançylyk tehnologiýalarynyň ýetgiderli ornaşdyrylmagy Türkmenistanyň dünýäniň ösen döwletleriniň hataryna çykmak ugrunly uly işler geçirýändigini görkezýär. Döwrwap enjamlar bilen üpçüdilen halkara ýanyk şikayetlerini bejeriş merkezi munyň nowatdaky misallar. Ýylata ýokary hili we elýeterli lukmançylyk hyzmatlaryny ködürlemek Türkmenistanyň döwlet siýasatynyň esasy maksatlarynyň biridir. Berkarar döwletimiziň batyarly urduny milli gymmatliklarymyzy, senetçilik hünäriniň önümlerini öwrenmek we geljek nesillere miras galdyrmak boýunça uly meşhurly işler durmuşa geçirilýär. Munyň özi 5000 ýyllyk taryhy bolan halkymyzyň dürli döwürlerdäki ýaşaýyş durmuş derejesini öwrenmäge mümkinçilik berýär. Bu wagtda kuýdagerçilik öz ähmiýetini ýitirmän gelýän senetçilik işleriniň önümleri bellenmäge degişlidir. Her halkyň özüniň milli gymmatlyklary, dep-desurlary, egneşikleri bolýar. Gadymy halkymyz öz örüden sunat eserlerini tebigat bilen aýylmaz balanşykda döretipdir. Muň şeýledigine dürli görnüşli küýdelen we beýleki önümleň ýokary hil derejesini öndürmek köp ýyllyk tejribe şaýatlyk edýär. Hormat arkadagymyzyň baş tutanlygyny hususy telekeçiligi döwlet derejesine ünsürilmegi bu gurdaky işleň hasy urwaşlanmagyna mümkinçilik berýär. Daşy dolaýtyny hususy ulgamda dähmet çekýän dürli görnüşli küýde önümlerini ýasaýan senetkar ustalaryň işleri ýürüte bellenmäge degişlidir. Günnelik durmuşda dürli maksatlar üçin ulanýan küýde we küýde önümleriň nusgalyk görnüşlerini ustatlarsa taýýarlayan senetkarlaryň işleri bu wagtda nusgalarlykdyr. Vilayetde kulağçylyk hemde dürli küýdeleri ogudan şekilleri bilen bedemek hemde mirasymyzyň beýleki köp görnüşli gymmatlyklaryny taýýarlamak bilen meşgullanýan işgörler öwä münasip işler alyp barýarlar. Daşy dolaýtynyň niýafatyna ýetiranyň ýaşaýjylary kulağçylyk sunatyny münasip dowam etdirip gelýän işgörleň hataryna gerýär. Ýurdumyzyň senagatçylary we telekeçiler birleşmesiniň agdasy bolup durýan bu senetçi maşgalarynyň aýratyn içeňlik bilen tapawutlanýanlyklaryny bellemek möhümdir. Häzirki wagtda ata kesbini dowam etdirýän bu işgördiýän küýde we küýde önümlerine tebigat bilen aýrylmaz baglanyşykly bolan ajaýyp şekiller ustatlyk bilen çekýär. Bu önümleň ýasalyş aýratynlyklary hemde dürli döwürlerde ulanýy boýunça ençemi görnüşleri bar. Daşygyly küýdeler usullary milli däplerimizi şu günkü aýratynlyklar bilen baglanyşdyryp bu önümleň nusgalyk görnüşlerini öndürmek hötdetinden gelýärler. Türkmenistan bir taraplaryň mekany ýerine küýdeler usullar netijeli işleýärler. Bellemer zatlaryň ýene-de biri bu gurda halypy şäherlik ýoluna aýratyn ünsürlýänligidir. Muň özi bu gadymy hünäriň muştaklarynyň azalligine şaýatlyk edýär. Halypalyň we şähertliň sağlaşykly işleri dürli görnüşli hemde küýde we beýleki bedegi önümleriniň meşhurlarynyň barka artmagyny üpsin etýär. Küýdegarlaryň ihlasly dähmetleriniň netijesini öndürilýän önümleň görnüşleri we meşhur barka artýar. Bu bolsa usat küýdegarlaryň baky bir taraplarymyzyň 25 ýyllyk toýuna münasip zähmet sogatly barýanlyklarynyň şaýady bolup durýar. Halkymyzyň gadymy ýörelgeleriniň häzirki bagtyarlyk döwrümizin milli däpleri bilen sağlaşykly utgaşdyrylmagy onurjy ýagdaýdyr. Şoň şüýne hususy ulgamda netijeli işlemäge giň mümkinçilikler döretýän hormatly prezidentimize aýdylýan alkyş sözleri ýürekliň töwerinden çykýar. Merdana ata-babalarymyzyň, ene-mamalarymyzyň parasatly ýol ýörelgelerini özüne jemläp, nesilden nesile geçip şu günlere ýeten halk senetçiligi, dergärçiligi, agaç tutuşçylygy ýaly sunatyň ýokary derejesine ýetirilen hünärlerimizi ýöretýän hususy telekeçiler Mary welaýatynyň odur şäherlerine de bir näçesi bar. Şolardan mirem wekil wazir etrawynyň Jumadurda Atajanow adna geňeşliginiň ýaşaýjy 4 guly Şariflaň maşgalasy bolup, olar halkyň isleg bildirýän gadymy gapgaç önümlerini döwrewaplaşdyryp, ilaty hödürleýärler. Bu agaç okarodur içimçi önümlerini halk köpçüliginiň islegi barka artýar. Şeýle bolan soň milli nagyşly gapgaç önümlerini öndürýän senetçiliň dörüjülükli gözlegleriniň netijeligi hasy ýokarlanýar. Ağaçtan yasalan gapgaçlyň ekologiýa taýdan arasalygy insan saglygyna oňoýly täsir etýär. Ata-babalarymyň hut şoň üçin gapgaçlar keramikadan we talagaçdan ýasapdyrlar. Elleri hünärli usulyň dergärçilik bilen meşgullanyp, kümüşden ýasaýan döwrewap şaýtepleri köp öwüşgünlik bilen tapawutlanýar. Ata kesbi ogly halal diýilşi ýaly eli hünärli usul öz senetçiligini ogullaryna we agtyjaklaryna da uly höwes bilen öwretýär. Halkymyzyň senetçilik, dergärçilik sunatyny ösdürmäge we döwrewaplaşdyrmagy münasip goşunt goşýan hususy telekeçiler özleriniň döredilýän ähli mümkinçilikler üçin hormatly prezidentimize alkyş sözlerini aýtýarlar.
Hormat alimlerini olsa yurdumuzun vilayatlaryny we paýtagtymyz Aşgabatda 2-nji noýabrda saat 20-den 3-nji noýabrda saat 20-nji boljak hawa barady. Türkmenistanyň hawa maglumaty gulugynyň berýän habar bilen tanışalım. Balqan vilayatyny ütkäp durýan bulut hawa bolup Demirada kulmatardan tile sekundda 8-13 metre ýetýän şemal üfer. Hawa gijesine 8-13 gradus, gündüzine 21-26 gradus. Kenaraki taraplaryna bolsa 15-20 gradus maýly bolar. Ahal vilayatyny azkim bulut hawa bolup günortagy norddan tile sekundda 7-12 metre ýetýän şemal üfer. Hawa gijesine 8-13 gradus, gündüzine 22-27 gradus maýly bolar. Var vilayatyny ütkäp durýan bulut hawa bolup günnogordan tile sekundda 7-12 metre ýetýän şemal üfer. Hawa gijesine 4-9 gradus, gündüzine 20-25 gradus maýly bolar. Lewap vilayatyny ütkäp durýan bulut hawa bolup günnogordan tile sekundda 8-13 metre ýetýän şemal üfer. Hawa gijesine 1-6 gradus, gündüzine 16-21 gradus maýly bolar. Daşowd vilayatyny ütkäp durýan bulut hawa bolup günnogordan tile sekundda 7-12 metre ýetýän şemal üfer. Hawa gijesine 3-8 gradus, gündüzine 16-21 gradus maýly bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda azkim bulut hawa bolup günnogordan tile sekundda 9-11 metre ýetýän şemal üfer. Hawa gijesine 10-12 gradus, gündüzine 24-26 gradus maýly bolar. Şeýle ýurdumyz boýunça noýabr aýynyň 3-nü magnit hadisasynyň gowşok täsirli taklanyny araşdyrýar. Edil watandaşlar, häzirki wagtda howanyň düzümini todan bölejikleriniň möçüriniň kadydan 13 götürüm artma bilen baglanyşykly. Hawa şertleriniň adam bedeni ýetirýän oňoýsuz täsirleriniň öňüni almak üçin ağız burun örtüklerini ulanmagy, şeýle-de güýz pastynyň dowam edýän günlerini, howanyň derejesiniň üýtgeýänligini nazar alyp, pasla görä geyinmegi maslahat berýäs. Mehriban ileşler. Bu da günleri berk berja etseňiz, ýylyň islenik pastyny öz saglygyňyza gorap bilersiňiz. Mehriban demler, şunun bilen watan habarlar gepleşimizi jemleýäs. Berkarar döwletimiziň batýalyk döwründe ata watanymyz Türkmenistan ýakly babatlarda tüşüretsinýär. Ýakly tüşüň özüne bolsa halkyň bähfidi we çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam düşünür. Hoş taýyň edileşler.